Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenläriniň nowatdaky sany täze türkmen jemgyýetini emele giren sosial sınıflar barasyna söhbeti dowam etdirýär. Bu makalan okumazdan öň ýa-da gepleşigi dinlemezden ozal programmamyzyň geçen sanyny okumagy ýa-da dinlemegi maslahat berýäris. Tiri taýpy kimligi öňkü döwürlerde türkmenleriň arasynda uly ähmiýete ýa bolupdyr. Adamyň jemgyýetdäki statusyny kesgitlemekde möhüm rol oýnan bu aýratynlyk wagtyň geçmegi bilen hususan Sowetler döwrüne belli bir derejede aradan aýrylypdyr. Türkmenleriň ýaşan territoriýalarynyň Russiýa paşalygyna birikdirilmegi bilen şeride munyň ýa-da 70 ýyl töweregi dowam eden Sowet häkimiýeti ýyllaryna dünýäwi bilim berýän orta mekdepleriň ýokary okuw jaýlarynyň ýyllygyna açylyp sowatçylygy we ýa-da garşy ähli halk kampaniýalarynyň gylan edilmegi bilen ýerki döwürlerde ýyşan mollaryň ýyl içinde ýelen statusy wagtyň geçmegi bilen intelligensiýa wekillerine geçipdir. Türkmen hanlary we serdarlary öz orunlaryny täze mekdeplerde ýetişen Sowet dolandyrjylaryna tapşyrmaly bolupdyr. Deňligi öňe süren bolşewik häkimetiniň hökmürwanlygyna baýlar ýanylyp barlykly adamlaryň jemgyýetdäki statusy emeli usulda köplenç zorluk bilen aşak çekilipdir. Galy berse de zawod fabriklaryň önüme öndürýän deskalaryň açylmagy bilen işçi sınıf döräpdir. Oba hojulyk önümçiliginiň ulgamagyna esasy guramaçylykly ýola goýulyp başlanmagy bilen daýhanlar zähmete höwes döndürilipdir. Onsyzam türkmen döwletine Sowet häkimetiniň agylyk eden döwrüne köpçülik goýun habar beriş terişleriniň ährisi, gazet, jurnallar, telewizioniýa we radio kanallary, mekteplerdäki okuw gollanmalary, kitaplar we beýleki maglumat terişleri, kinofilmler, sahna oýunlary biragyndan dünýäniň ähli proletarlaryny birleşmäge çagyrýardy. Şeýlelikde işçi sınıfyň statusy arşa götürilýärdi. Sowet Soýuzyna garaşy Türkmenistan yglan edilenden soň 1990-njy ýyllaryň başlaryna türkmen döwleti wagt ýetirmän däp desturlary esaslanýan milli siýasat wagt edip başlady. Kommunist häkimetiniň aslynda Leniniň ýerde wada beren jennetini arzuw eden türkmen jemgyýeti 30 ýyllyk garaşylyk döwrüne ilki 10 ýyl awadançylyk, soňra 6 nasyr galkynyş eýami, berkararlyk we bagtyýarlyk zamana syýaly eşretli durmuşyň hyýaly illüziýalaryna gumra boldy. Siýasy giňişlikde gulaly ulluk eşretli durmuş siýasat alınıp barylsa-da türkmen jemgyýetiniň öz içinde halk arasyna adamlaryň statusyny kesgitleýän faktorlar bilen bagly tebigy proses dowam etdi. Onsyzam Sowetler döwrüne siýasatyň wagtyndan gerikkä we doýan halis bolan siýasatdan bez bolan türkmen jemgyýeti täzeden güýçlendirilen döwlet propagandasyna megeren biperwaý çemeleşdi. Ýöne adam her näçe siýasata goşulmazlyk, siýasata girmezlik döwletiň alyp barýan wagtyna biperwaý galmak, onuň bilen içgin gyzyklanmazlyk ýaly ýodalar saýlap alsa-da, siýasat we siýasy giňişlige erkedýän häkimiýet her bir raýatyň durmuşyna aralaşmakdan, oňa berk gödäwçilik etmekden el çekmedi. Garaşy Türkmenistana daýhanyň döwletiň öňündäki borçnamasy edil Sowet ýyllaryna ýaly dowam etdirildi. Sowet ýyllaryna kemale gelen intelligent gatlyk, intelligensiýa wekilleri häkimetler tarapyndan derbi dagyn edildi. Medeni giňişlik, sungat we döredüjilik häkimetler tarapyndan berk çäklendirildi. Siýasy häkimet ýurdun tebigi baýlyklaryndan gelýän girdejileri halka deň paýlamakda üstünlük gazanyp bilmedi. Siýasy, sewda, medeni durmuş, ykdysady önümçilik, oba hojulygy, umumyň aýdylan ähli ugurlarda korrupsiýa pajyrlap ösdi. Garip hassa gariplaşdy. Häkimetleriň saýlan ol ýa-da beýlik görnüşde goltugy beren baýlary bolsa, özlerine çyzylan çäkli giňişlikde baýamaga çalışdy. Ýöne energiýa serişdelerine baý Türkmenistanyny 30 ýylyň içinde gödüňi dokundurýan ýa-da gödügüdijilik bilen serederlik baýlar döremedi. Şu wagt içinde Forbes neşriniň baýlar sanyny giren ýekejede türkmen ýok. Döwrüň şaýatlarynyň gurrun bermegine görä Türkmenistanyň ilkinji prezident Saparmat Niýazow garaşlylygyň ilkinji ýyllaryna türkmen halkynyň arasyna ýerli baýlary döretmegi arzuw edýärdi. Ilkinji prezident ilki başda 200 töwereg baý hojulyk döredip hamaly halkyň içinde nusgalyk asylzada gatlygy kemale getirmegi arzuw edýärdi. Megerem 200 adam wagtyň geçmegi bilen köpelip örüňemelidi. Önümçilik deskalaryny açyp öz ildeşleri üçin täze iş orunlaryny döretmelidi. Şeýdip tutuş halk wagtyň geçmegi bilen ýuwaş-ýuwaşdan madda taýdan guruplanyp başlamalydy. Niýazow türkmen maşgalalaryna açarlary wada berýärdi. Öýüň açaryny, hususy awtomobil ulawnyň açarlaryny wada berýärdi. Ýurdun baý tebigi serişdelerinden çen tutulsa, bu başarmasy däldi. Bu mümkin däldi. Ýöne 30 ýyllyk garaşlyk ýyllaryna türkmen jemgyýeti garyplyk derdinden halas bolup bilmedi. Ykdysady kynçylyklaryň arasyna guruply hojuluklar bilen eli ýuka maşgalalaryň arasy açylyp başlady.
Toy märekelerde baýgatlaryň saçagy aýratyny bolýar. Olar garyplar bilen bir saçagyň başyna oturmaýarlar. Hatda olar garybyň toýuna da, ýasyna da gatnaşmaýarlar diýip bir ýerli Tinç Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Garyp halk daşarda ýörüýte palatalarda oturýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen jemgyýetiniň içinden çykyp jemgyýeti okumagy, jemgyýetdäki adam gatnaşyklaryny seljermäge synaşmak üçin alym bolmak gerek däl. Türkmen jemgyýetindäki adam gatnaşyklary daşardan, içerden mesemälim görünýär. Türkmenne toy märeke adamlaryň arasyna dogun garandaşlaryň tanyş bilişleriň we işleşleriň arasyna awray gazanmak üçin belli bir derejede gural bolup hyzmat edýär. Käbir hojalyklar köp halatda karz kabul edip ýüzlerçe müň manatlyk karajat çykaryp toy märeke guramalaşdyrýar. Çäre bir näçe gün dowam edýär. Mehmanlara olaryň statusyna laýyklykda hyzmat edilýär. Baýlar öz aralaryna ýarışýar. Eli ýoka hojalyklar baýlardan galyşmajak bolýar. Ýerli finçlaryň teljermelerine görä geçen gepleşimizde hem belläp geçişimiz ýaly Türkmen jemgyýetini eli tagatlyk, ýagny ýokary döwlet wezipesini eýleýän adamlar, ministrler we beýlekler, baýgatlyk, iri telekeçiler, tüccar baýlar, orta gatlyk, lukmanlar, mugallimler, orta we kiçik telekeçiler, orta derejeli resmiler, häkimlik işgärleri, sport, medeniýet pudunyň işgärleri we şolary meňdeşler, hemde pesgatlyk, ýagny daýhanlar we işçiler bar. Türkmenistanyň işçiligiň derejesini açyp görkezýän sanlar ýok. Ýöne soňky ençeme ýyl bäri eklenç gözlegine daşary ýurtlara gaçýan adamlaryň sanlaryndan hemde ýurtda kärenesler üçin bölünip berilýän ýüzlerçe müň gektarlyk ekrançylyk meýdanlarynyň çen tutulsa, jemgyýetiň esasy gatlagyny daýhanlar we işçiler emele getirýär. İşçilik eklenç aladalar öýdödünen adamy tebigy taýdan deňligi gözlemäge itermeli. Ýöne Türkmenistany siýasat we adam durmuşynyň guramaçylygyna deňlik, deň hukukluk, deň mümkinçiliklere eýe bolmak, adyl şertlerde bäsleşmek ýaly möhüm faktorlar gözden salynýar. Şeýlelikde mal, mülk diňe belli adamlaryň eline üýüşmäge başlaýar. Istenlik ýurdun amatyl durmuş şertleri we durmuş derejesi köplenç halatda orta gatlyk bilen kesitlenýär. Orta gatlyk näçe köp bolsa şol ýurtda alınıp barýan durmuş syýasatyna öňün baha berilýär. Ozaly aýtışymyz ýaly Türkmenistanyň sosial sınıflaryň emele gelmegi bilen bagly geçirilen sosial derňewler, sosiologik barlyklar ýok. Ýöne dünýäniň köp ýerine bolşýaly Türkmen jemgyýetine hem maddi baýlyk adamyň jemgyýetdäki statusyny kesitlenýär. Gymmat bahaly telefon götürmek, gymmat bahaly şaý sepleri dakynmak, iň soňky model awtomobil ulagny dolandyrmak, iň amatly şertler bilen üpçün edilen, iň akylly tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan ýaşaýyş jaýlaryny edinmek, iň awraly ýokary okuw jaýlaryny okumak, baý we asyrly maşgalalar bilen guruçlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak, kaşan mehmanhanalarda ýa-da dinç alyş merkezlerine dinç almak, ýokary wezipelerde ýakyn tanşyň bolmagy ýaly aýratynlyklar Türkmen jemgyýetine baý durmuşyň alamaty bolup durýar. Ýöne baýlygy barýan ýoluň içki sirleri, korrupsiýadan habarly bolmak, para peşkeşiň ugruny bilmek, ýokardaky tanşyň göwnüni awlamak başarmak ýaly tilsimler jemgyýetde adalaty bolan ünüm sartdyrýar. Görnüşinden harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri we dörejilik işgärleri esasan eli tagatlyga hyzmat etmek bilen borçlandyrylýar. Türkmenistan orta gatlaryň wekilleri çärelerden çärelere çekilýär. Mugallimler, lukmanlar, medeniýet işgärleri, umumyň ähli büdjet işgärleri tas oturdyýlaryny oturup, turdyýlaryny turup, pagta gitdiýilse pagta gidip, pagta gitme diýilse pagta gitmen, pul çykar diýilse pul çykaryp, tigir sür diýilse tigir sürüp, dinç al diýilse dinç alyp, dinç alma diýilse dinç alman. Diňe häkimetleriň gödäwçiligini orta gatlaryň durmuşyny ýaşaýar. Aýdyldymy hökman edilmeli, garşy çykyp bolmaýar. Sebäbi hökümet sagat ýaly işlemeli. Garşy çyksaň işsiz galmak gorkusy adamyň aman galmak mümkinçiliklerini çäklendirýär. Ideal jemgyýetde görämäge işçiler şol sany önümçilik teskarlarynyň işçileri, guruluşçular, daýhanlar bilen birleşip işçi sınıfy emele getirjek ýaly. Ýöne ýerli finçlaryň sözlerinden çen tutulsa mümkin işçileriň we daýhanlaryň girdejileriniň ujypsyz bolmagy sebäpli olar işçileriň hataryna hasaplanýar. Baý gatlyk baý galýar, orta gatlyk orta galýar, garyp gatlyk garyp galýar. Sebäbi finçlerden çen tutulsa raýatlara deň mümkinçilikleriň hödürlenilmezligi, deň mümkinçiliklere el ýeterligiň berk çäklendirilmegi gatlyklaryň arasyna geçişlere päsgil berýär. İşsizliğin derdi hası agyr. Meselen paýtagat Aşgabatyň milliardlarça dollar döwlet serişdeleri sarp edilip bina edilen beýik binalarynyň arasyna üst başyndan utanyp ýarym aç, ýarym dok iş gözleýän işsiz adam wagtly polisiýanyň ýolda saklap soragy çekmeginden ýa-da öz ýaşaýan vilayatyna zor bilen uradylmakdan huwatir etmeli. Üstüne awanýan ak mermerli binalaryň arasyna iş gözläp çağalarynyň eklenjini alad etmeli. Iň soňunda da iş tapman ýurda sygman eklenç gözlegine daşary ýurt döwletine çykmagy arzu etmeli.
Ýöne bu hem aňsat däl, sebäbi raýatyň hereket azatlygy kanun taýdan kepillendirilip iş ýüzünde berk çäklendirilýän ýurtda seniň daşary ýurt döwletine gazanç etmäge goý beriljegiň gumany. Onuň belli işimiz ýaly görnüşinden Türkmenistanda harby we hukuk goraýjy häkimetler düňe elite gatlaryň bähbetlerine hyzmat etmegi saýlap alýarlar. Mening pikirimçe pul adamyň statusyny kesgitlemeli däl. Adamyň adamkärçilik duýgulary, özüne alyp barşy dünýä garaýşy, häsiýeti adamyň awraýyny kesgitlemeli. Ýöne şu gün jemgyýetde adamlaryň statusy diňe pul bilen kesgitlenýär diýip ýerli Finç Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Soňky ýyllarda adamyň diňe üst başyna seredip baha berýän adamlar köpeldi. Sade giyinip dukandara aýlansaň satyjylar hem saňa göwni ýetmezçilik bilen seredýärler. Gymmat bahaly ýeňeşik giyýän bolsaň seni başgaça kabul edýärler diýip Finç aýtdy. Satyja müşteri gerek, müşteriniň hem pullusy gerek. Türkmen jemgyýetine erki döwürlerden bäri ýaşullar instituty, ýaşullyk kulty öňden bäri möhüm rol oýnaýardy. Ýerli finçler häzirki döwürde ýaşullyk statusynyň awraýynyň hem belli bir derejede ýüzülýänligini, ýaşullaryň ýyl arasyna ornuny hem barlykly adamlaryň gapyp başlanyny aýdýarlar. Üýşmelerinde baý adamyň agzyna garalýar, uly ýaşly adamyň agzyna garalmaýar diýip Finç aýtdy. Häzirki Türkmen jemgyýetine sosial sınıflar bilen bagly meseleler şonsanna sosial deňsizlik adamyň durmuşyny heniz çağlar bagyna ýüze çykyp başlaýar. Çağlar baglaryna mekdeplerde mugallimler baý aganyň çağlaryna mähirli çemeleşýärler. Garaýbyň çağatynyň ýüzüni alyp goýup berýärler. Okuwçylar öz aralaryna esasan baý adamlaryň çağalary bilen dost bolmaga çalyşýarlar. Orta gatlaryň wekilleri baýlary meňdejek bolup bir topar berge watyp gymmat giyim gejimleri satyn alýarlar. Bir topar çykdyjy bilen öýlerini remont etdirýärler. Baý gatlaryň hataryna goşulmak üçin bir topar çykdyjy edýärler. Soňam berge watyp başagaý bolýarlar diýip ýerli Finç aýdýar. Ol ýylat arasyna duş gelýän dilegiçleri ýa-da öýsiz adamlary belli bir gatlaga sygdyryp bilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan beýleki bir Finç häzirki Türkmen jemgyýetine adamyň statusynyň kesgitlenmegine wezipäniň we puluň ören möhümligini aýdýar. Ýokary wezipeler işleýän adamlary we pully adamlara hormat goýýarlar. Puluň ýa tanşyň bolsa hemmeler sylaýar. Olar üstünlik döwlet idarasyna baryp üstünlik problemany çözüp bilýärler diýip habarçymyzyň söhbetde aýdýar. Täsirli adamlar ýokary wezipelerdäki tanışlarynyň howandarlygyny döwlet idaralaryna dokument işlerini hem aňsat çözýärler. Ähli hyzmatlar olara sähel salamna el ýeterli bolýar. Meselem täsirli adam özüniň hususy dükanyna 3 dagadyň içinde täze transformator goýdurýar. O ýerlerine köni transformatorlar 40 ýyl bäri çalşyrylmaýar diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Işsiz gezip ýörseň ýolda ýyzy salamyn bermeýärler. Pulun köpese dostuňam köpelýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan 3 intelligensiýa wekiliniň üçüsi hem bir meselede çürt kesik ılalaşýar. Täze Türkmen jemgyýetine adamyň awraýyny, onuň ýyl içindäki statusyny diňe pul we häkimiýet kesgitlenýär. Öňler türkmenlerde tiri taýpalar bardy. Indi diňe baýlar we garyplar atly iki taýpa döretdiýip Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan 3-nji Finç aýdýar. Ol gatlaklaryň hem öz aralaryna gatlaklara bölünýändigini aýdýar. Ýerli Finç Türkmenistanyň prokuratura, polisiýa, kadyýet we howpsuzlyk işini para alyp bolýan iňgirdejili hünärleriň hataryny agdaýar. Etraplarda ýokary gatlaryň wekilleri, etrap häkimleri, etrabyň imamy, MHM, kadyýet we prokuratura idaralarynyň ýerli başlyklary gruply baýlar törde oturýarlar. Olar mäňeke berseler ýöneki adamlary çağırmaýarlar. Hatta bile öňüp ösen, bile ululan owadoşlaryny hem öz toý märekelerini çağırmaýarlar diýip ýerli Finç aýdýar. Azatlyk radiosynyň bir çeşmeti mundan 3-4 ýyl ozal bir öňkü vice-premier tanışynyň öz märekesine owadoşlaryny çağıryp puşman bolşuny gurrun berýär. Ol Aşgabatda kogunyň gelin toýuna öz dogduk obasynyň adamlaryny, goňşularyny çağıryp puşman bolanyny aýtdy. Garyp adamlary toýuma çağırmasam boljak ekeni. Bir topar garyp adamlar meni masgar etdiler diýip Azatlygyň çeşmeti öňkü vice-premier tanışynyň sözlerini sitirledi.